Hello everybody and welcome back. Today we begin a new unit 2, which is titled Playtime. Hormatly iyileşler, hemmeňize salam. Sizi bugünkü online sapamyzda hem hoş gördük. Hem de siz bilen biz bugün täze bölme başlaýarys. Ýagny ikinji bölüm näme diýär? Playtime. Türkmen diline terjeme edildiğinde playtime diýmeklik oyun wagty diýip aýdyp bilýäris. Bu bölümde siz bilen biz köp oyuncaklar hakynda öwrenýäris. Ýagny bu näge oyuncak, kimin oyuncagy we şuna meňdeşler. Gelin onda birinji bölümde başlaýaly. Ýagny listen, point and repeat. Näme diýär? Dinleýäs, barmağımız bilen görkezýäs hem-de gaýtalaýas. Doll. Doll. Yeni bir sapar gaýtalalyň. Doll. Doll diýmeklik türkmen diline gurjak diýip aýdylýar. Dowam edeliň. Ball. Ball. Yeni bir sapar. Ball. Ball diýmeklik top diýmeklik anlaýar. Dowam edeliň. Teddy. Teddy. Yeni bir sapar gaýtalalyň. Teddy. Teddy diýmeklik şu gurjak aýyjyga Teddy diýilýär. Ýagny Teddy gurjak aýyjyk. Dowam edeliň. Puzzle. Puzzle. Ýene bir sapar gaýtalalyň. Puzzle. Puzzle diýen zadymyz surat bölejiklerden ibaret bolan oýna. Ýagny şu oýny surat bölejiklerini düzüp oýnalýan oýna puzzle diýilýär. Dowam edeliň. Car. Car. Yine bir sapar. Car. Car diýen zadymyz ulug diýip türkmen diline terjime edilýär. Ene hormatly iýleşler, sizin bilen biz şunky oyuncaklar hakynda öwrenjek sözümizi tamamlaýarys. Gelin indiki görükmämizde seredeliň. Ýagny bu görükmede biz siz bilen video tomoşa ederiz. Sonra videodaky aýdylan zatlary bile okar hem-de terjime ederiz. Gelin onda başlaýalyň. This is your doll. And this is your ball. But where's my teddy? Where's Tiny Ted? Is this your teddy? No, it isn't. This is my pencil case. Look. Is this your teddy? No, it isn't. It's my bag. But... Look, Tim. Here's my teddy. Tiny Ted is in my bag. Gelin indi ýanky videodaky tomoşa eden iksan gahrmanymyzyň arasyndaky bolup geçen sözlemlere düşünüp geçeliň. Okalyň hem de terjime edeliň. This is your doll. Gaýtalalyň. This is your doll. This is diýmeklik ýalyna düşýän bolsa bu diýmeklik bolýar. Your diýmeklik senin, doll gurjak diýmeklik anlaýar. Onda this is your doll. Bu senin gurjagyň. Dowam edeliň. And this is your ball. Ýene bir sapar. And this is your ball. Bu senin topun. And bu yerde hem adi alıp bolýar hem de hem diýip alıp bolýar. Hem de this is bu your senin ball topun. Onda hem de bu senin topun diýip Tim aýtýar. Gelin Rosie berýän jogabyny söyleliň. But where's my teddy? Ýene bir sapar. But where is my teddy? But diýmeklik emma diýmekle anlaýar.
Onda. Emma where is? Nirede? Deyip tercüme ediyor. Yani where is demeklik nirede demeklik anlaydı ya. My menin Teddy gurjoğu. Onda. But where is my Teddy? Emma men Teddy gurjoğum nirede? Where's Tiny Ted? Yine var tapar. Where is Tiny Ted? Küçük Ted nerede? Deyip tercüme ediliyor. Devam edelim. Tim ne diye? Is this your teddy? Yine var tapar. Is this your teddy? Is this? Demekli ne soru sözümünde kullanılıyor. Yani bu senin teddy'in mi? Diyemizde is sözü this'ten öne geçecek. Onunla is this your teddy? Bu senin teddy'in mi? Deyip Tim soruyor. Rose'in cevabını söyleyin. No, it isn't. Yine var tapar. No, it isn't. No, it isn't demeklik Türkmen diline yok deyip gölmeli tercüme ediliyor. Doğru mantığı yok o değil deyip tercüme ediliyor. Devam edelim. This is my pencil case. Yine var tapar. This is my pencil case. Bu menin kalem kabım. Yani pencil case demeklik kalem kap demeklik anladı. Look. Look. Look demeklik seyret demeklik anladı. Gelin inni Tim'in innik sorunun söyleyin. Is this your teddy? Yine mi sapar? Is this your teddy? Is this your teddy demeklik bu senin teddy'in mi? Demeklik kolya. Rosie neyme cevap veriyor? Söyleyin. No, it isn't. Yine o sapar. No, it isn't. No, it isn't demeklik yok, ol, değil demeklik kolya. Hali mağdak geçtik. Devam edelim. It's my bag. But it's my bag. But it's my bag demeklik bu menin torvam. Emma ıyırın söyleyin neyme diye. Rosie diye. Look Tim. Yine orta par. Look Tim. Tim seyret. Here is my teddy. Yine orta par. Here is my teddy. İne menin teddy'm. Here is demeklik ine demeklik anladı ya. Tiny Ted is in my bag. Yine orta par gayet Tiny Ted is in my bag. Küçük Ted men torbamda deyip Rosie cevap veriyor. Yine hormatly izleyiciler, şunun bilen biz şun ki online tapamızda geçir bu tutorial. Tapamızın ahirinde biz sizin ähliňizde ilim bilim äliminde ulu üstünlükleri arzu etýäris. Şu mümkinçilikleri öğretmen hormatly prezidentimize köp sağ bolsun aýtýaris. Goý hormatly prezidentimiň jany sag ömrü uzak bolsun. Hoş, sağ bolun.